Adam hukuklaryny goraýjy guramalary Orsýetde ýitirim bolan Türkmen oppozisiýa agzasy Azat Isakow Türkmenistana bikanun ekstradisiýa edildi diýip pikir edýärler. Adam hukuklaryny goraýjy memorial we Türkmen Helsinki fondy guramalary tarapyndan ýaýradylan bilelikdäki beýanatda Azat Isakowyň alyp baran işleri we ýitirim bolmagynyň jikme-jikleri barada habar berilýär. Munyň öňýany Orsýetiň Içeri işler ministrliginiň Isakowyň Türkmenistana meýletin uçandygy barada resmi jogap berenligi ma'lum boldy. Adam hukuklaryny goraýjylar Isakowyň pasporty ýitirilip dokumentiniň we Türkmenistana ýygyderlik uçuşlaryň bolmadyk halatynda ýurduna uçup bilmejekdigine öňse çekerler. Adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň habaryna görä oppozisioner dünýäniň iň repressiw ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistana bikanun ekstradisiýa edilen bolmaly. Orsýetiň Içeri işler ministrliginiň resmi hatynda Isakowyň pasporty ýitirilen halatynda we ýygyderlik uçuşlaryň bolmadyk ýagdaýynda ýurduna nädip uçup biljekdigi düşündirilmeýär. Tanışlary onuň soňky wagtda çenli öz watanyna mejburi alınıp barylmagyndan çyndaky gorkandygyny aýdyp, bu ýagdaýda onuň ýöreýte uçarlar bilen meýletin gidip bilmejegini ynanýarlar diýip Adam hukuklaryny goraýjy memorial merkezi we Türkmen Helsinki fondy habar berýär. 9-njy maýda Orsýetiň häkimetleri 20-nji noýabrda bu ýurtda ýitirim bolan Isakowyň 22-nji noýabrda meýletin Türkmenistana uçanlygyny habar berdiler. Bu 10-njy noýabrda Türkmenistanyň kronikasy gararsyz onlaýn ýeşiriniň çap eden Orsýetiň Içeri işler ministrliginiň Türkmen oppozisioneriniň ykbaly baradaky soraga beren resmi jogabynyň tekstinde beýan edilýär. Orsýetiň Içeri işler ministrliginiň amaly gözlegi işlerini guramak bölüminiň müdiriniň orunbasary Karpuhin tarapyndan gol çekilen şol jogapda Isakowyň 2021-nji ýylyň 22-nji oktýabrynda Domodedow howa mendirilen Türkmenabad şäherine uçanlygy habar berilipdi. Resmi namada onu alyp gitmäge mejbur edilen çäreler agzalmaýar we onuň ýerleşýän ýeri barada Türkmen häkimetlerinden maglumat almak maslahat berilýär. Şeýle-de adam hukuklaryny goraýjy guramalar daşary ýurtda ýaşaýan Türkmen protest hereketiniň aktiwisti Çemen Öräniň 1-nji noýabrda Orsýetiň prezidenti Vladimir Putina hat iberenligini habar berdiler. Memorial adam hukuklary merkeziniň maglumatyna görä dekabr aýynda 38 ýaşyny doldurjak Azat Isakow bir neçe ýyl bäri Orsýetde ýaşaýar. Ol 2019-njy ýyldan bäri türkmenleriň protest hereketine işçen gatnaşýar. 2020-nji ýylyň maý aýyndan bäri internet kanallarynda ol öz ýurdunyň häkimetlerini tanqidleýär. Resmi däl maglumatlara görä 2020-nji ýylyň iýunynda Isakow Türkmenistanda gözlenýänleriň sanyna girdilipdir. Onuň suraty Watan dönügi ýazgyly polisiýa bölüminde ýerleşdirilipdir diýip maglumatda edilýär. Adam hukuklaryny goraýjylaryň bellemegine görä 2020-nji ýylyň iýul aýyndan bäri Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işärleri oppozisioneriň Türkmenistandaky garyndaşlaryndan onuň onlaýn çykyşlaryny bet etmegini bir näçe gezek talap edipdir. Ýoksa tapylar we jezalandyrlar diýip duýdurupdyr. 2020-nji ýylyň 24-nji ýylynda onuň enatasynyň öýünde ýaşaýan ähli garyndaşlarynyň telefonlary barlygy üçin ele salynıpdyr. 2 günden soň hökümeti tarapdary YouTube kanallarynyň biri häkimetleriň Isakowyň Orsýetde nirede bolýanlygyny bilýändiklerini habar beripdir. Isakowyň kärdeşleri hem basışa tezewar edilipdir. Memorial guramasy Isakowyň öňkü kärdeşleriniň hem onuň hereketini ýazgarýan video beýanatlaryny bermäge mejbur edilenligini habar berýär. Soň oppozisioner özüne elektron kanallar arkaly haýbat atylandygyny habar beripdir. 2021-nji ýylyň 9-njy sentýabrynda ol öz tanışlaryna howplaryň gaýtadan güýçlenenligini aýdyp 15-nji sentýabrda polisiýa tarapyndan tutsak edilenligini we 2 günden soň boşadylandygyny habar beripdir. Şeýle-de maglumatda 2021-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda Isakowyň türkmen dostlaryna ýaşaýan ýerine polisiýanyň baranlygyny we özüniň gizlenmäge synanýanlygyny habar berenligi aýdylýar. Şondan soň Isakow bilen aragatnaşyp ketilipdir. Adam hukuklaryny goraýjy guramanyň beýanynda onuň işine gatnaşan we Azat Içeri işler ministrliginiň migrasiýa gullugy bilen aragatnaşyk taplan gражданское содействие guramasynyň wekillerine Isakow bilen habarlaşmaga ruhsat berilmänligi hem aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjylaryň pikiriçe Isakowyň başdan geçirýän ýagdaýy Moskwanyň Orsýetde gaçyp atalgy gözleýän türkmenistanlylar boýunça täze bir oýun düzgünlerini girdenligini görkezýär. Odal Merkezi Aziýadan gelen immigrantlar babatynda adam alyp gaçmak we gizlin ekstradisiýa etmek ýagdaýlary diňe Özbegistanyň we Täjikistanyň raýatlaryna degişli bolupdy. Indi Russiýa häkimetleri soňky ýyllarda ýöreýte gulluklary derejesinde ýakyn hyzmatdaşlyk etmedik Türkmenistan babatynda hem şeýle hereket alyp barýar.
diýilip adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň bilelikdäki beýanatynda munyň beýleki türkmen bozgunlaryny ekstradisiýa etmek howpuny hem epesli artdyrýan täze ýagdaý döredýänligi bellenýär. Memorial guramatynyň web sahypasyndaky habarda Isakowyň ekstradisiýa edilmeginiň Orsýetde Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklardaky uly oýunyň bir bölegi bolmagynyň ähtimallygy bellenýär. Türkmenistan Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine synçy hökmünde goşulmak kararyna gelen wagtynda Moskwa guramanyň sammitiniň öňü sirasynda Aşgabaty özüniň Ankaradan hem has ygtybarly ýarandygyna ynandyrmagy synaşýan bolmagy mümkin diýilip adam hukuklaryny goraýjylaryň bilelikdäki beýanatynda edilýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri odaly Türkiýede ýaşaýan we görülip eşidilmedik batyrşa sezi bar bolan türkmen aktivistlerine görkezilýän gysyşyň Ankaranyň Aşgabaty Türkiýe dilli döwletleriň geňeşine çekmek synanşygy bilen baglanşyklydygyny öňe sürtdi. Açlyk, işsizlik, koronavirusdan ölümün köpelmegi ýaly açyçan agyrlaşan sosial ykdysady meseleleriň Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň ykrar etmezligi ýurtda nägileligi güýçlendirýär we daşary ýurtly türkmen raýatlarynyň garşylyk hereketini artdyrýar. Häkimetler bolsa bolup geçýän wakalara aktivistlere repressiýa we azar bermek bilen jogap berýär.